live'a 150.000 podpishik boldy. Şony 150.000 bolsa da efir açyk diýipdim, şoň üçin açdym. We ähliňiz bilen tanışak. Selvi durmuşa çykýanyny nisip bolsa, hukmanaýdan öňkäli istoriýalarda goýaýyn diýen durmuşdan maslahatlar. Ayperi durmuşdan maslahatlary gelen wagta goýan ýa-da käbir podpishikler ýa-da Selvi palan boldy, Selvi näme maslahat berýän. Şoň ýaly soralar gelýär. Her biriňizi kabul etsem, men her biriňiz bilen ýatyşyp ýetişmeýän. Şoň üçin iň berk şu wagt ýazyp oturanlaryňyz okujağımda bilem, siz bilen gürleşýärmi de bilem, size seredip. Onam ýankylar ýazýarlar eken maslahat sorap, onuň men opşy storiesine jogap berýän. Sebäbi şol bir dert bilen köp adamyň kösenýäni belli bolýar. Umman yaş var mı aşy? Hemmemiz ýaşaýan da, men ýaşadym, senem ýaşaýan, ejelerimiziň ýaşan duýgularyny bizem ýaşaýas. Däderlerimizin başyndan geçen kynçylyklar belki bizim başymyzdan geçýändir. Şoň üçin her bir aýdylýan maslahatly derman bolýar. Tapýa. Şoň ýaly dertli adamlaryny tapýa özi. Düşündirip bilýärmi? Не надо показывать, главное, если есть мужчина, мы спокойны. Спасибо большое. Näme üçin sen däl, sevgim bagtladygyny köýmelimi? Rasiýa salam. Näme üçin sen däl, sevgim başga ýalandan gülmelimi? Suratlaryny görüp ýatlamaly, başga birine yüzük takmaly. Näme üçin sen däl, sevgim ömür derdi çekmelimi? Bayram aydan jelir kim çagasy bilemok. Şu wagt näde ýaşan selmiş Nurullah bilen aýdym diýetim bamy ýok. Agydy hap bilemdim däl seni gowtan ýanymdan şu derece köp diňlen köp görülýän. Minnetdaryn ol mertebini gynolady. Maradow hello. Bakanlar diýetim Selvi. No. Selviň toýy geňeşden soň Hudaý eterse, diňe toýy haçan. Inşallah. Salam krasavit. Saudi Arabia. Hello. Näçe ýaşynda sen Selvi? 87-nji ýyl bolsa näçe ýaş bolýar bilemok. Töýä sen Selvi, sen bize töýe geldiň. Örenşat. Bağladılar, meni bağladılar. Seni bağladılar. Beden eden arzularımızı harladılar. Sana uzak ýaş dileýän. Dağlan günün gutlap aýdamaýan. Ýagty ýol sana arzulayan. Happy birthday to you. А если честно, вам не надо, вас никто не осилит, нельзя ревновать будет, вам нужен муж сильнее вас. Да, мне нужен мужчина сильнее меня. Salam, näde horlanamak. Efektten şo, aýdym aýtyp berýär, haýyş Habib bilen. Aýtdym, Irak goşulmaly eken. Sazık soraw bermäň. Selbi maşallah. Teşekkürler. Hemmeňize sağ olun. Sağ olun. YouTube'da täze klibimi gördüňizmi? Watan marada. Indi kamera barıp oturjak işinde bolmasa tutturan ok sen. Nesip bolsa goýla, nesip bolsa. Amanyba, how? Anne berdif, selmeten aljak okuw tarýançam garaşsaň. Toýuma çagyrarsyň Selvi. Toýumy men nesip bolsa şo gün aýdaryn boş bolsaň aýlanyň diýip. I love you so much. You are so beautiful, maşallah. Teşekkürler. Guda bollaňmy Selvi, oň bolsun. Sağ olun. Çiğin muallimmi? Hawa. Bir kaşın boyoksuz mu? Yok, çapık var da işte de. Uşakla men. Salam geçer Selvi, canın sağ olasın. İşinden başka. Sen aydımın dinlen yavrularda gün yok. Sen qavur yanım için sağ olun. O hetenim. Şefeyat, minnettar. Qatı qavur yan, sağ olun. Şu wagta çele näçe duet aýdanmy sanak görmedim. Yok men teke.
Selviye gidim bar. Kâwatymyzda durmuşyndan ýa-da wagtdan bolýan ýöne adam bolup ýaşamak bolýan. Ýöne adam bolup men her 5-6 gotuk günleri ýaşaýan. Şeýle de ýöne adam biz öýde. Biz hem siz ýaly adam. Sel barada öýde magazyn açyp näme üçin gelmediňiz? Şäherde dällerin. Sel haçan täzeden çykýar. Çykyp duraýdymlar. Esas siz wagtyndan çykyp ýazarlasaňyz we men maslahatlar şoň üçin günni okaýan görýän Ayperi Osman Derman bolsun. Kayseri, merhabalar. Hoş geldiniz. Очень красиво голос у вас. Спасибо большое. Söýlen Gawanjaň bey, Gawanjaň Murat Nurmurat hoş geldiň. Örenşat, sağ bolun, hemmäňize sağ bolun. Allah Berenov Ağacan. Söýlem Gawanýara efire oglanmışdym. Goşla efire gykly bolar. Horlansın selvi. Yani ýürekler girdi haçan çykýar. Nesip bolsa, baýka Gülşat nesip bolsa, toý haçan nesip bergün. Murat Nurmurat. Selvi oğlumun sünnet toyuna gelir, bunu çağırsam inşallah kutlu olsun. Musulman oğlum bolup yetişsin. Barayın yanına başamal ocağa meni nesip bolsa çykýar. Yatasın gelen okma yatasın meliye. Barca oğlanım adı açacak. Ну что, когда замуж? İnşallah. Mahmut Kurbanlı. Hello. Sama savdu mu da olan onu? Hava meni seviyor. O da anladı biraz. Ama o da anlamıyor. Siz yaman keyin yaman. Gözüm ağır ya men. Sonra verin. Indi kayollar bilemok. Çiğin muallim sen hava dur deyip. Aytma hava deydim. Şu versin mesela okuyayım mı men şu an. Yer yok sağaydım aytıp bir daş olupdur kelerim toyumda. Ay yaman keyin ya. Neyse canım. Ente iyi مش كفاية عليك تجرحني حرام عليك انت ليه دموع حبيبي تهون عليك طب وليه انا راضية انك تجرحني وروحي فيك طب وليه يعني ايه راضية بعذابي بالندى لو كان حب يا ويلي منه لو كان ذنبي ما طبعا لو كان نسيت هعيش في جرح Türkiye'de maydan sensiz ben nefes alamam sensiz ben nefes alamam buralarda hiç duramam tek başıma yalnız kalamam oy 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 senin kokunu özlerim hep yollarını gözlerim götür beni gittiğin yere. Doğuncugum matlagat beriň maňa. Menem aýdymçylyk bilen meşgullanýan, esasy wagtymy şoňa aýyrýan we öz ornumy tapýan çam pul esasat, esas derejä ýetýän çam, pul esasatlar, esasy ihlas. Höwes we maksada okunluluk ýa-da man işlemek. Söýgüliň efirdemi selvi, efirdedir. Saptyrma da. Diň aýdymçylygyny däl adamçylygyny sevip silýän sen ananay. Minnetdar. Onda da nähili. Bir da diýe söýülim. Gawanjaň diýe, onda da nähili diýe. Ýoýy. Söýüliňiň aty näme? Ay söýülim baklym ýa men size düşünmedim lagy. Eskenler atay sen bir da näme blog ýeresiň gelýärmi? Ha? Barça olan kim nereli? Selvi nätdiş jawaberi. Halydyňym ýoksa da şolaydymy? Şatamadım yaman ýoş gurlayan akıl. 2 etaj däl evimiz. Men ýöne elitkan 2 etaj etdim. Yeri ýok. Taňa kalbymda. Mari, hello. Bardır. Söýülim bardır. Hawasyny adam. Polyala.
Bağladylar türkçesi çykana mowady bir ada çyk. Tır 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 edip urmaly.